Daşo şäherindäki paňty egerje kärhanada ýaşlaň ýüzler çöti ýokary uklentlik bilen däkme çeke. Bu ýerde işleň gije ünlüligini alınıp barmagy her bir iş günni ýokary üstünliklere beslemeklige mümkinçilik berýär. Pekin paýhas umany magtmuly Praga ýylyna paňty egerje kärhananyň hünärmenleriniň şu ýyly ýokary däkmet üstünliklerini beslemeklige bolan hujulary asla gowşamaýar. Kärhanada öňürlen önümler bolsa dünýä bazaryna ýokary isleglere munasip bolýar. Kärhananyň önümçilik bölümleri öňde barja daşar ýurt kompaniýalarynyň dürli güýçli ýokary önüjlikli egerji enjamlar bilen öpçün edilenler. Bugün şol ötün enjamlar yerli hünärmenler tarapyndan başarjyňlyk bilen işledilýär. Şu wagt kärhanada işleýän hünärmenler ählisem özleriň iş uksatlyklaryny ýokary hil derejesinde önüm öndürmeklige bagş edýärler. Netijede öndürilýän önümler barha köpelýär. Gazanylýan üstünlikleri kärhanada däkme çeken işgärleň ählisem özleriň munasip goşuntlaryny goşýarlar. Yerli hünärmenler tarapyndan erkedilýän enjamlar arkaly öndürilýän ýokary hil önümleri görünüňne gowunç buýsunçyň artýar. Bu kärhanada ornaşdyrylan daşar ýurt enjamlary şunyň ýalan beýleki ähli iş şertleri hünärmenler tarapyndan gözegçilikde saklanyp öňürjükli işledilýär. Bu kärhana hormatly prezidentimiziň dokma senaty pudugyny ösürmek boýunça durmuş geçirýän nusgulyk işleriniň bir misalydyr. Şunyň ýaly kärhanalaryň ýurdumyzda gazanylýan ykdysady ösüşleri goşýan goşuntlary sallamlydyr. Munyň öz arkadaşlyk gahryman serdarymyzyň ýurdumyzda ýetişdirilýän hasly haritlik derejesine çenli öz ýurdumyzda gaýtadan işlemek hakynaky wezipeleriniň ösünlikli durmuşa geçirilýäniniň aýdyň misalydyr. Bu kärhanada öndürilýän ýüplük önümleriň uly böleginiň öz ýurdumyzda hereket edýän önümçilik kärhanalaryna ugradylýanyny bellenmäge degişlidir. Şeýlelikde ular taýýar önüm görünüşine çenli güneşli diýarymyzdaky önümçilik kärhanalaryny işlenilýär. Bu bolsa döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biridir. Bu ýerde hereket edýän barlyk hananyň ýürütülüşdirilen kemil enjamlary bilen öpçün edilmegi öňürlen önümleriň hil derejesiniň hemme taraplaryndan talablaryň kesitlenmegine mümkinçilik berýär. Kärhananyň işgärleri ykdysadyýetimiziň ygtybarly ganaty hazaplanýan dokma pudugyna berýän hemişelik ünsü we gollawy hemem ýokary hil önüm öndürmek üçin ähli mümkinçilikleri we ajaýyp şertleri döredip berýän üçin türkmen halkynyň milli lider gahrymany arkadagymyza hemem hormatly prezidentimiz arkadaşlyk gahrymany serdarymyza özleriniň alkyşlaryny beýan edýärler.